Murat salam. Tapdır oğumudur. Salamu aleyküm taparağı. Salamu aleyküm vatandaşlar. Halgırın oturar mısın hemen? Aleyküm Murat. Buyur Murat. Başlıklığı bugün sana veriyet yine de. Aha yok. Başlıklığı gerekli. Sağ olun benim bana. Mal bakurduğum alıptır. Başlan. Ama taparağı. Ne mesele kanna esası zat ana sol öngün gurrungun ettik. Kime sol gelecekki devlet barada ilkinci navbatda edilmeli işler barada kim beli işleri başlayacak kim näme jogap berjek men şu taýda halkyň boyun alıp aýtdym men 3 aýyň dowamyny şu berjay edip biljek işlem barada gözökçülük edip biljek işlem barada jemgyýetçilik tertip düzgünü üçin edip biljegim barada kimler bilen nähil tersen ondan soňra sizin ýanky sahypaňyzda bir adam watandaşymyz komment ýazypdyr Halmurat sen şu bir ýylda prezident boljak diýdim soň iýdi gelermi gelmezmi soň müdümlik bolaýmasyn diýen ýaly hop bar diýdi ondan soň aýdypdyr sen şolary anyklaşdyrmansyn ýanky hökümete baş tutan bolan adam ya hökümetde işleyen adam parlamentde deputat bolup bilen atdy. Soňra aýdypdyr hemme zady ýanky taýharlaşdyryp tertipleşdirip ýazmaça goýsaňyz. Ursat bolsa bir 2003 ýaşyl owdaşymyza ýa watanaşyma jogap berýän. Birinciden men o taýda 1-2 ýyl diýip aýdymam. Eger halk şol referendumda indi görýäňizmi halkyň ýanky pikirini bilmek şol referendumda şol saýlaw bilen bilelikde şol referendumy bir wagtda geçirsek 2 gezek çykdyjy boljak gäller. Ondan soň saýlanan deputatlara da gelecekki döwleti nähil terde gurmaly. Parlament respublikasy terdinleme ýa şol öňkü prezident bolanys terdinleme. Şoň üçin şol referendumda iki sora bar. Öňkü prezident strukturasyny saklap kalmagyň tarapdarymy ýa-da täze parlament respublikasynyň tarapdary. Haýsyna halk köp ses berdi, parlamentim şonu işler. Eger parlament respublika köp ses berilýse, onu prezidentlik barada görürmem. Menem gidip haýsam bir okrugdan özümi deputatlyga kandidat görkezdi. Eger şo ýok milletin ýylatyň köpçüligi ýanky prezidentlige ses berýärse, sebäp bärde görýärmi? Yurdun içinde de daşında da partiyalar var, hareketler var. Bir topar adamın ya partiya liderlerinin prezident olmak maksadı vardır. Hiç kim işte adaydan ağa şu bunun için. Men boljaktı. Şolonum mümkünçülüğünü, şolonum islerini kesmezlik için men aydiyan onu halk söz yaşa referendum. Olara da mümkünçülük var. Şol yankı aydan 90 günümün dowamyny yurda gelip 3 aýyň için hani Turkmenistan'ın televizyonyasy alsalar çıkış etsinler. Öz beýanaty bilen, öz partiýa programmasy bilen, öz etsem petsemleri bilen aýtsalar biz prezident strukturasynyň tarapdary men prezident bolsam şol işler etjek mesela. Ya parlament respublikasy bolsa men şolar ýaly iş edip biljek. Pikir dörlüligi hökmen bolmaly. Men şoň üçin aýtdym. Halka goýýas bir çözgüdi. Onu menem çözemek, onu beýleki partiýa liderlerim çözemek. Men şol 3 aýyň dowamyny şu zatlar öpçün edýär. Eger bardy geldi, halk şol prezident respublikasy bolmalysa, onu mene ýyleňine ardan berjek prezidentligi talaş etmeli. Ýöne şol eger bardy geldi, halk meni saýlasa, onu men şol prezident möhüretim diňe bir ýyllyk etjek özüm üçin. Şo bir ýylyň dowamyny täze partiýalar özüni tutýança, özüni alýança parlamenti ýanky kanun çıkarıcılık guraması hökmünün kadiyeti hem de hökümete şol şuma halkı prezidentin ähli hukuklaryny paýlap bermeli. Bir ýyldan soňra men eňimden çykaryp goýýan eger şol prezident respublikasy bolmaly bolsa. Ýok parlament bolmaly bolsa onu mesele çözülür. Her birimiz gidip halkyň ýa-da kaýyl çıkaran kararyny ýa beren sesini. Şoňa referendum diýil. Giderse İslam okrugumuzdan özümüzi kandidat goýar, halk göterse deputat bolmasa da bir raýat tapawudy partiýalar daşanyny işler. Men şonu aýtjak bolum ýylleşimde. Emma ol dogry aýdy ýa. Eger
Türkmenistan döwrüne konstitusiyada bardy, ol SSR'ın konstitusiyasynda. Bardy geldi bir eme saylanan deputat ministerlik wezipany eýelese, ol deputatlygyny tawsyrmaly. Men size bir adam aýdyp beren, siz o utanyanyň. Ýa-ni Nazar Töýlüýüş Söýünov bar. Başta şolum deputat saylanady. Soňra şol Türkmenistanyň Nebet Gaz ministri ýa vice-premierligiga saylananyny emme deputatlyk mandatyny goýdy. Ine ol hökmen bolaýmaly. Hem hökümetde işläp hem parlamentde deputatlyk bolma hiç kimin hakkı hukuky ýok. Onu ne biziň illeşimiz gaty dogry berilipdi. Enne ol etmeli, ýa-ni men konseptual terzde bir umumy görnüşde aýtdym da näme boljagyn. Oň jikmejigini elbetde biz ýazyp halka hödürler, näme edilmeli, nähil edilmeli, şu punkt edilse de bolar. Ýöne men umumy görnüşde aýdyp edilmeli işler bar. Başga soraglar bar bolsa goý berseler, men sahypamda sizinkide tapawut ýok sapara. Wagtyňyzy alym, bagyşlaň ýaşyr. Ene şu mesele boýunça beýleki döwlet meseleleri boýunça siz öz görnüşiňizi, bilişiňizi aýtsaňyz, ene şu zatlaryň üstünde işlesek barar. Benim pikirimi soracak mı mesele boýunça? Hawa, sizin pikirinizi soraýar. Dün menden sorady. Bu men senden soraýan sapara. Adamlar bizine şu bir tapar prezidenti çalışırmağa tecrübe kazanam soň hiç çekinben halbir adam çydıkdan çykdy. Bunun çalışırmağa eýen tecrübemiz bar, arkaýyn bolun. Sağ ol. O entek o zatlar elkülek yetmek gerek. Ana büyür halmırat mene pikirimi aýtdym. Mene demedem ok debebi senem dähil aýyrjagymyzy biler. Ondan emme halk arkaýyn boldu. Yo, sapara siz şey diýdiňiz ol men ol halk ters düşünür. Men prezident bolmak niyetim yok aslında. Men parlament respublikasynyň tarapdary 1991-nji ýylyň ýanwaryndan bäri. Ol men kalbymda göterip beren ideýam. Ýöne men şol ideýany halk gollar diýen umydym bar. Bize gerek gel iki tane prezident demesini wezipesini ya şahsiyetini biz gaty algyşdyk. Ol Türkmenistanyň ýörejek ýoly däl. Millet Türkmenistanyň milletine gerek wezipe de däl. Men şonu aňrym bilen onyny botdy. Ýöne diýene eger halk şoňa çelli düşünmän, ýok bize şu bolýa prezident bir ýygyl adam gelse diýen bolsa, onu başga mesele, onu menim şu wezipeni ýene daýyrmak üçin şol prezidentlik ýarşyna da girjek de, girmesen beýlekle gelse, ýene de soňky prezident düzgün dowam etjekdi. Men prezident mene anannym diýär. Sağ ol ýaşly. Ýöne şaýda bir zat bar da, bunu ýöne biziň iki prezident kursusunda oturan adam bir oýunjaga dönürdi. Prezident ýanky iş başyna geçende ilk ulak indi Ruatsa diýler, näme diýler, türkmen sözü. O inaugurasiýa. O şo taýda ýanky konstitusiýaň onom ya Urhan elini oýup and içen. Şu ýa-ni konstitusiýa men kepil o şundan çykjak şu näme bilen ýörejek diýip. O indi and içen adam andyny bozsa o adyna näme diýilýär? Hamra. Türkmençe Kasam edýär. O Kasam'ı bozan adam etkerlerde ölüm cezasyna çenli gidiyor. Belli mi? Hakiki olur. Watana dönüp bolýardy. O indi konstitusiýanyda seredip görüm. Şu döwlet işine işleyen adamlar hemmesi şu konstitusiýany bilmek mecburiyetinde. Döwlet wezipesine oturan adamlar. Sonra konstitusiýada halky gorkulyp saklamaly diyen madde barmy? Halky habardan, informasiýadan mahrum etmeli diýilen madde barmy? Ha? Olamıyor. Hemme tersi nedir? Tersine bolmaly. Ondan ýaş nesili, iki nesili, ikiden imkan, üç nesil başlaýar. Şonu sowatsız, bilimsiz dünýäden ýapyk saklamaly bir madde barmy?
Ha? İşin neticede seyrediyse neticede ne? 2 nemen 25 yıllar yemedeni 3 netili. Onun konstitusiyada siyasetin, bilim, ilim demesine katışmalı ile madde var. Onu yankı okuyu öz propagandasını çok tayık sokmak, yankı ruhnama, yeni beylekler, şu atkinemelerim, şu bağ mı konstitusiyada? Yine buloğlanlara bir de kasam ettiler, kasam edip demettiler, kasamdan bozdular. Bozduğuna bine bizim durmuşumuz görkölüp durdu. Bunu hiç kime düşündürme de gerek geldi. Bu ne yankı vatana dönüklükten esse köp bu ne der. Yani şuna hizmet ediyen adamlar var da. Yani ola dönük. Ola görünüp durunda bu hiç subutnama gerek geldi. Biz bilmeyenler, istemetmeyenler sip o bakanların hiçbir kabul değil. Bilmeyenin bu neden boşadılayanlardır. Yani bu konstitusyon nimetini bilmek mecburiyetindesiniz. İstenip devlet idaresinde işleyen olsan sen mecbursun şunu bilmek. Ana prezidentlikten dönük. Onu siz 25 yıl seyredik ediniz. Tomoşaçı. Her kime bir özüne bahane tapın ya da. Ben ne çağam var, doğunun var, başkalan var. Onun yankı günün döranı çiğne ediyen, değerli çiğne ediyen. Bu da atlar hiçbiri kabul değiller. Ya yine şu adam ne ya da yemedi iretten çam üstüne geldi de inni adamlar bu da atlarına bir düşündür ve aydiyat ya da yemine öldürüm bilye. Siz yani şu dönüğü koruman tarafına geçecek mi ya halkın tarafına geçecek mi? Şunu siz bir kayın içinde aydın iş bilen görkezmeli. Söz bilenim değil. Yoronun aşağında fışırdağının hiç kim eşitmiyor. Hareketiniz bilen. Etker olsa etker. Başka yani güyücülendirucu organlar var. Olur. Ya o tarafa ya bu tarafa. Bu sonundan demesi olmaz. Yani çok duyduk, duymadık demeler kabul edilmez. Kalmıra. Ben düşündüm. Halk sizi linç eder. O da geliyendir. O sebebi linç eder yağlak ettiniz. Sebebi soğuksuz sakladınız. O yankı vazifeleri kanun boyunca verir yağlak. Adamlar gelir yağlak. O düdünleri yatıran kalmırat der, sapar der, halk der. Sonra adamlar ödet. Olmasa düzgün bilen prezident impeachment olsa impeachment ol gitmeli ya throw'da olanı throw'da ol kanun boyunca gitmeli. Bu tabi demen yankı demen bir geçmesinin prosedür adam yok. Sorun bir işler noktalar. Bunlar onun baştan ömürlük gellik iyilen demeni anladı ya da bu zatlar hemmeti. Onun halkı aptal kampın yerine koyuyorlar da. Halkı hiç rahat düşünen yok. Onu korkutsak bunların şey etmeli deyip halkı kampık derecesine getiriyorlar da. Onu okutman, soğut vermeyen, hüner vermeyen ne biz görüp görse Türkiye'de. Köpüsü ne hünerli, ne düşünceli, kömür edecek olanda da o adamları kömür etmedik. Yani internete açıp girip yani adreslerin telefonunu okuyabilir okuyor da vururlar köpüsü. Bu dereceye getiren şu hükümet, önkü hükümet ne bedenleri. Konstitüsyonda şunu halkı şehit medlip yerden yer var mı halmıra? Yok. Yok. Bunlar plani kanunu bozuptur deyip türmeye satıyorlar. Yetazı kanunu bozan adam akçıyıcı, o beyleklerim karacıyıcı.
bunu halk olup bunu yer söyleyeceğim. Ha, siz bunu kökünüz bilen, nemeğiniz bilen eylap, kaynap, birleşik giden oldunuz. Bu netiz de özünüzü. Bunu şu sistemani halmırat kökü bilen kazanacak. Bunun başka demesi yoktur, ödüm yakılacaktır. Şu buraya eden adamlar 1-2 milyon adam değil. Yani ölüp gidenler bilen 3-4 milyon adam o ömrünü koydurdular. Geleceğini koydurdular yani yaşlı. Şu an toğud almadık 28-30 yaşlı, 40 yaşlı adamlar var. Bundan harik olur o toğuda bakıp bilmediler, o hünerine yesem olup bilmediler. Bunun cevabını kim verecek? Onun çok günahkar adamını övüp gören adamlar var. Bunlar dönük. O da görünüp durunda. Bunu hiç ikimizin düşündürmemize gereken halmıra. Doğru. Adamlar katı bir yağdayda bellisini etmeli. Bu hükümete gidecek yeri yok. 3-4 ay, 5-6 ay ömrü var. Ya kaçık gider, ya ödü yok eder, ya kefelinden ölür, ya yeni vırdat olur. Ya da tövürüğündeki ne güç demelere de yüzleniyor. Siz de aklında gelin. Halkı ecir çektirip gören adama, size tomoşacı oldunuz. Siz onun tapavudunuz değil mi? Oluyor ki halkı erip tut, siz bilen korkudu veriyor. Bir topor korku mekanizmler var. Sonra kulluk edip gören adamlar var. Yani siz neyine kulluk edeceğinizi ilk olarak düşünün. Ne vaktim var. Halk siz burada etseniz kadından bilir günahını geçmeli orada geçerim. Hareketiniz bilen korkudun. Siz tomoşaçı olup onun ertir, biz kovduk, biz beyledik. O da atlar kabul edilmez. Hareket. Hiç bilen korkudun. Karşı ortamız, şu ayda 2 tane dayda bokurduğuna tığdığına kıyırıp bilye. Yanına oturup sonra görmedik olup, o eylanda vakit geçer olmayan, bunu ne eylek baka verirse kaldılar. Erkek olmalı yerde hem bekşi erkek olmalı. Onun her dadın adı vardır. O tıpaçılık ya demesi yoktur bu datlar. Ben düşüneceğim şeylere kalmırat. Yani yankı teyade devlet kuracak olduğunu, kurulacak olsa, kurulacağının da hiç iki usuller, ömür yankı şu bolup geçen zatlar var. Tarihin kalan demesinde şu zatlar kaytalanmadı yalan. Biz bunu Türkmen usulüyle etmediler. O bir de vahşi değilsinler, yağşı değilsinler. Bir şuna demek böyle hakkımız vardır. Şunun eden cezası tabi 4-5 milyon adam o ölenler bilen kul olup giden hocalıklar var. Onun övüdünü demesi ne edip de olacak? Onun şu regionun, bizim regionumuz, o şu diktatörlük neme, katı yakın neme de. Şuları bir yüşürüp yakarsın olun, dünyada diktatörler olacak olanı katı fikir ederler. Öz usulları bilen. Yani yaşlılar matlakatı var mı? Yani şu yaşlılar şunu yakmadılıp karar çıkarırlar öyle. O bir 2 tane kıyacağın çıkıp o yakmadı. Yani ben enemi atamı doğurumu şuları yarak ediyet çektirdiler, yok ettiler deyip onun halk olup yakılar şunu. Yani bir şonu var ya.
Ha, onu ettirmeyecek oldu. Ben ne başarım o. Ardabiyat gidiyen. O yani kıra çekilip bile. Ona da may verirler. Bunun sonu görünüp dur. Ne onun sağlığı var, ne kellesi var, ne de mümkünçülüğü var. Devleti keltmenin mümkünçülüğü yok. Hiç tadım yok. Halk şu kömek edenle de yok. Bunu ta uğurlap görün, devleti yönetip bilme de almıra. A harpınlanım şermeni, o kandidat ki satın alan da devam eden beynine akıl vereyim. Bolup bilse göklatılyanlar yoktur vardı Sovyet dövründe. Çok satıcısı olup bilmeyecek adamlar şunu. Yani daha iyi yerlerim şu. Şu dövrükten dinle şu gök putkozun nemesiler yokçusu çıkacaktı. Adam çıkan yerler biliyor halbura. Hakiki yaşın. Ne? Şuraya alak ben halbura benden sonra versen şuraya alak konkret cevap alırdım. Ağacım oldu, büyücüm oldu, çıdamalı oldu. Yok, taparağı tanrıyal kızın. Aydiyan zadınızda o tada onu karşı koyuyorluk hiç da delilem yok, sözüm yok, mümkünçülüğüm yok. Duran adalet ol yalanaç. Onu boyun almayacak adam bir yollara düşmelim değil. Şu da şu hakikat boyun almayacak adam o devletin ya milletin çağırsam olma hakkı yok diye ben hazır ediyorum. Eğer şu aslı atababı milletine halkına imanı ırar var adam bu zatların üstünün etlep geçtin. Ol bir taprağı men size bir zat aytayın bir taraftan şol yani inni şol hökümetin içine işlep verirler var elini pavol. Olardan bize eýen bir tarafa ýykyn edip başlarlar bar onu aýdy. Men aýtagynlykdan kim diýip aýdyp oturmaýan gerekkel olaň içinde soň İsrail görmesine beýle gitdiler. Bar adamlar bize halkyna kömek etjegem bar, arkasynda durjagam bar. Ýani häzir olar azlyk iki ýakadan her gün ýany çykyp durlar, habarlaşyp durlar, habar ýetirip durlar, olan bar. Yani sizin yan kaydanız var, şol 2-3 neslini şol bilimsiz koydu. Maňa ının tapara şu soňky bir hepdaň içinde bir 15-20 yerden jan geldi. Şu menniýen ýigitler, menniýen gelirler. Indi şol 30-45 ýaşyň aralygyna akly. Ýokary bilimli, işini bilýän adam. Olum bunun şulun derejetin ilmi derejetin aýdasyn gelene hökümet soň enem sebäbine düşmesin. Şulary watana sagdyrman gowy goýberdir. Birine de iş verme. İdarlar hemmesini. Ýurdun daşyny döwleti dolandyryp oturmaly adamlar hana Türkde satyjy bolup işläp berýärler ýok. Kedin gitti hal Murat. Murat kedik gelen ok. Adamlar başlan halmıra da ne telefonun başa. Tapara. Oh. Tapara. Eşdiyen halmıra. Adamlar başlan halmıradın demesi. Yine bir yerden telefon geldi. Tapara eşdiýäňiz meni? Eşdiýän ýüdüň görümdi halmıra. Häzir men bir da bollu how şonuň sesini diýär Sahir Şirali. Ha. Ýenem jaňa diýäli basyp ýetişmedim de tapara. O gayrat et halmıra in gydykly ýerlerine saga ýörüýte demedýän gurrýan oýdýan jaňa diýerler. Bilemek ýeme tapara onu bara şu ýeme zıvoýda gidip durarlar şoň üçin jaňa diýenler. Bir zat barda men aýtjak bolýanym şol adamlary goý sesim gidaýsyn onu ýüzüm görmesede. Ýurda sygyrman çykyryp durlar. Şol adamlar döwleti dolandyryp oturmaly adam.
Bar şolar. Gelecekde de vatanımıza, halkımıza biz halal hak için hizmet etmeye tayyar diye. İçinde namazlı, sääretli semar içinde dünyanın ahli ilimlerini öğrenenlerim var. Harbalarım var, beyliklerim var. Halmurat. Ne şulon siyasetine edilen atmada ne İsrail milletin 3-4% intellektual potansiyel olayandır, badır. 3-4-5%'den kârnädir. Hemme döwletlerde şeyler aktır. 1% plus minus. Şol intellektual potansiyeli görediyaram, yaradiyaram, yankı görüllü de bolya. Şonu yok etsen, şu 3-4% yok etsen, şu millet yok olup gidiyor. Ne bulun eden daha düşü. Biz ne yok olman kenarına dursa, şonu yetirdiler bizi. O yankı Sovyetli iş başlayacak adamları bırakla diyanlarının esas sebepler şol. Biz bunu şayet özümüz ne aydık yok edişlerini, yok ediş metotlarını ne aydıp verdik köpüsünü, yani tam aydıracak vaatlarken onu yeke mennalap yüzlerce adam gitti. Şolun dahilan adamları şolun tırnaklarına değmeyen adamlar şu an devletin içine akıtem, üstüne akıtem, hemmesi. El çarpışıp yok ettirdiler öyle. Onu yankı halkı nadan saklamak şulon metodudur. Onu ettiler ne? 2 yarım 3 detili köydürdüler. Bulon yankı bu diktaturunda despotizmin esası nemesidir şu. Buun bilinen zatlar, bu tarihin hem yerine gelen Tolstoy'un eserlerini okuduğum devlet yolbaşçısı dönüktür diye. Halkı elmide ama bilgisiz, ılımsız saklamak mecburiyetindedir. Nemesini tahtını saklamak için diye. Buun yazılan zatlar, 120 yıl bundan yazılan zatlar. Şoň üçin bulon nemesine biz beýdip ýuwdup ýa nemet görmürler indi Halmurat bunu döwleti täzeden urbalan bolsa adalatyň üstünde gurmaly bu döwlet. Hak gurrun sapara. Hak gurrun. Halmurat senem ýüzüň görkezmejek bolsa onu ustaýda biz demedeli. Bunu halk bilen tagollaşanlaryň Orta parağı bilemekte. Son Ferhat şu gönüge diyen olmalı ikimizin gepleşigini. Son için ara can edip şu kesiyen olmak doğru mümkün ben bilemem. Ben öçürüp yetişmeyen olanın men öçürýärler da berdi. Ýöne sesimi üstünliğe soňa da şükür. Bolýa ona para sağ olun. Şu günkü geçiren söhbetdeşligimiz için vatandaşlar sizem sağ oturun. Habarlaşıp duralım. Öýüňizde saglyk hemmäňize. Adamlar biz bağışlan näşulorýala teknik iskilemeler bolýa. Gözüm köplen Halmurat tarapdan bolýandyr. Mene gaýrat edýän bolýar Halmuratyň nemesi boşura öýdi. Yaz kıçım üstüne okla vermeli hem böyle. Ay burada. Ertak elimde bakan bunu edil senin görünen o Halmurat. Ay böyle yaşlı. Bu arada sağ oturun. Sağ olun öýüňde sağlyk. Indiki duşlar için